Doğanlar men köp beğenemen Hudaýyň bizleriň durmuşymyzdaki ýagşylygy üçin, bereketleri üçin, diriligi üçin bugün aýratyn bir tema barada gürrüň etmek islemen. İlki bilen toy meselesi, toy gürrüňleri bolanlygy üçin toydan başlaýman. Temamyz hem toy bolady birincisi hem. Ondan soň agyr gülleri hem ötemiz. Doğanlar adamların durmuşunda hiç yattan çıkmajak iň kymmatly hasaplayan gülleri, haýsy güller? Nähili güller adam üçin iň kymmatly, iň beýik, iň yattan çıkmajak gülleri, haýsy güller bolady adamyň durmuşunda? Her bir adamyň durmuşunda. Owa dogry aýtdyň. Olan bir şatlykly gün. Doğulan günü, öýlenen günü, durmuşa çıkan günü, çağası olan günü. Umman aýdan wagtynda bütün şatlykly günleri adamyň ýadyndan çykmaýdy. Şu şatlykly günlerinde aýdylan ýaxşy sözler ýadyndan çykmaýdy. Şu şatlykly günlerinde berilen padarkalar ýadyndan çykmaýdy. Şu şatlykly gününde bolup geçen hemme zatlar adam nämşe alıp goýandaýam. Bu toýumyň suraty, bu oglum bolandaky suratlar, ana bu sünnet toý edendäki suratlary, özüniň iň durmuşundaky ýatdan çykmadyk beýik hasaplagan nämelerini nämşe bolady. Arhiwe alıp taryhy bir nämeler bilen asyp goýup portret edip oşum adam durmuşundaky iň şatlykly günlerini ýaman kymmatlydy, beýik kymmatly. Şol bir hatarda durmuşundaky iň kıyın bolan günleri hem ýadyndan çykmaýdy adamyň. Şo kıyın günlerinde bir küşke su bereni hem ýatlydy. Şo kıyın günlerinde bir teselli beren, göwüllük bereni hem. Şo kıyın günlerinde ýagşylyk edeni hem ýatlydy. Umman aýdan wagtynda adamyň ýadyndan çykmajak beýik we kymmatly saýan gülleri bir ýagşy günü, bir ýaman günü. Şo ýagşy gün we ýaman gün barada bugün gürrüň edemiz doganlar. Bu gürrüňe etmegimin sebebi hem şunda. Bilesler, Türkmenistanda, bütün dünyada özüni İncilçi, özüni bizler hem İncil okumaýyz diýip yalan taglimatlary ýaýradýan Yehowanyň şaýatlary diýen näme köpelip gidenliginden habaryňyzlar bar. Özem galybersem Türkmenistanyň halkyny lebapda köpregem. İsa barada ağzını açsan, sen hem şolardanmı diýip adamlar eýýäm uju hürküp gorkup seni dinlemek bile islemidiler. Nämçin diýende eýýäm olar bir ýa iki gezek şol Yehowanyň şaýatlary bilen nämşe edipdirler. Duşupdyrlar. Ya garyndaşlaryndan biri var, ya tanagandan biri var. Olam İsa Mesih'i yalan şekilde tanadyp, İsa Mesih barada dinläsleri, bilesleri hem gelmedi, eşitesleri hem gelmedi. Şol adamların yalan taglimatlary ýaýradanlygy üçin. Şolaryň boluşy, şolaryň ýaşaýyşy, şolaryň getiren yalan taglimatlary, İncil okayanlar şoň ýaly eken. İncil okasaň muň ýaly bol eken. Iň agyr zadam, şu gün iki zat barda durup geçecekmen. İncil okayanlar toya gelmediler. İncil okayanlar doğulan güne, şatlykly güne gelmediler. İncil okanlar agyr merekelere gelmediler, yasa gelmediler. Şoň ýaly bir yurdumuzun, halkımızın içinde bütün dünyada şo zady ýaýradyp ýöretdiler. Bizinkiler de şo zady ýaýradyp bizim hemmemizi hem şol diýip görediler adamlar, şolar bilen karşılaşanlar. Şol yalanları ortadan ayırmak üçün bugün hakyky İncil okayanlaryň galybersem İncilin esasında duran Rabbimiz İsa Mesih'in hem agyr günde hem yeňil günde özü nähili garady bu zatlara. Özü şol günlere bardymy İsa? İsa toy bayramda nähili özüni alıp bardy. Agyr merekelerde özüni nähili alıp bardy. Ve bizlere näme zatlary öwredi. Şo zatlar barda gürrüň etjekmen. Goý Hudaý bizleriň her birimize şol baran yerimizde, kowum kardeşimizin içinde, ilimizin içinde, halkımızın içinde yok hakyky İncil'e inanyanlar, hakyky İsa Mesih'in izine erenler ine bu zatlary edediler diýip aýtmaga, ýaxşy şaýatlyk etmege Hudaý bizleriň her birimize akbata bersin. İlki bilen Rimlilere yazılan hatın 12. babynyň 15. aýatyny okuman.
Resul Pavlus'un İsa'nı ölüp direlenden soň diri gözleri bilen gören Resulların biri Rimlilere yazılan hatta şu sözleri yazadı. Şatlanayanlar bilen şatlanın, ağlayanlar bilen ağlayanların ağısına ağlan. Başkaça aydılanda şatlanayanlar bilen şatlanınlar, ağlayanlar bilen ağlanlar. Bu imanlılara verilen bir tavşırık, ikisine ýen adamzadın, her bir adamzadın şol bir hatarda bizim özümüzün hem şatlanayan, hem begenyen, hem gynanlayan döwürlerimiz bar yaşayışımızda. Doğru mu? Hem şatlanıp hem gynanıp görenler var mı aranızda? Bar, hemmemizden bar, yaşadık, geçtik. Yaşap geçenden soň bunun nemelegini hem yaxşı bilemiz özümüz. Şonun için Resul Pavlus Rim'deki imanlı yığınaga tapşırık beren wagtynda her bir şatlanayan adam bilen şatlanınlar, ağlayan adam bilen ağlanlar deyip olara şol şatlığa ve ağıga şärik bolunlar deyip aydadı. Nirlerde bolunlar? Öz maşkalaňyzda, doğan karındaşların içinde, imanlı doğanlar arasında, goňşy, köçede, ildeşler, ovadaşlar, deňduşlar tapawdy yok. Şatlanayan adam bilen hemişe her ýagdaýda şatlanınlar, ağlayan, gynanayan adam bilen belelikde ağlanlar, gynanınlar. Yüregiňizler her bir adamın hem ağısyna hem şatlygyna kıyılışıp bilediren bir yürek bolsun diýip aýdady. Eger bunu başarmadık yürek olsa ol yaxşı yürek emes. Ağlayan adamı görüp gülüp gitse, şatlanan adamı görüp gahara gelip görüpçilik edi gitse, bu yaxşı bir yürek emes. Şonun üçin men oýnady bar mı? Aydınman her gezek aramızda toylar bolanda neme diýip aýdaman? Begenjek bolsaň toya bar diýemen. Begenip bilmejek bolsaň, yüregiň begenmeýän bolsa üýüňde otur da towba et. Men palança toyada oturam, men barsam begeni bilinmen. Toyayan barıp reňiňi hem soldurup oturam, hemmelerin nasreňesi buzandan lüç üýüňe git, otur üýüňde barma. Towba et, meniň şu ýaly ýaman yüregim bar, palançalaryň toyuna, baktyna, kuwany bilem yok. Hudaý meniň yüregimi ütket diýip üýüňde bir towba et. Eger şatlanyp bilýän bolsaň, begenip bilýän bolsaň, şu şatlygy bile paýlaşyp, şolara padarka da ertip bilmek yüregiň bar bolsa, hökman bar şo toya. Şol bir hatarda gynançdadır. Bir adamın gynançyna gynanyp bilmeýän bolsaň, üçü barmanyň ýaxşy. Doğru mu? İsa hem şo zatlara öwrededi. Gelinler İsa'nın özü, şu yalan taglimatta bizim adımız garalayanlara, bizleri internette, YouTube'da görýänler, müňlep adamlar görerdi, eşidediler. Hak hiç bolmanda, şu İncil'i bir okak görelik, hani şu İncil'de toya barma, yasa barma, şatlığa barma, gynanca barma diýenler şu İncil'de bar mı şo zat deyip bir aktarsınlar. İncil'in sahypalaryny açıp okasınlar. Galyberse de İsa Mesih bu zatlara kandy garagan. Indi gözüňizlere getirip göreslermi İsa Mesih'i toy bayrama barmayan, begenýänler bilen begenip bilmeýän, gynanýanlar bilen gynanyp bilmediren, o il içinde şoň ýaly adam bolsa nähili adam diýip aýdadylar. O adamın hiç bir aurayı hem hormaty hem bolmaz. O adam adamçılık yok diýip aýdadylar o adamda. Şol toy etse hem şo il hem bar mıydı şoň toyuna? Üýünde ýas olsa hem hiç kim bar mıydı? Oşum obada bir hili bir näme diýsem saylanyp duran yaman tarapdan. İsa'nın şoň ýaly hiç bir göz öňüne getirip bolammy şoň ýaly? Hiçbir İsa'nın şoň ýaly taglimat beren yerini gördük mü? Yok. Gaýtan biz başka bir zatlar gördük. Yahyanyň hoş habary 2-nji baby açıňlar. 2-nji babyň 1-nji aýadyndan 12-nji aýadyna okaýyn. İsa toya bardy. Seninki meninki ýaly bir mihman hökmünde toya bardy danyň. Toyda bir hiç kimin garaşmadyk, hiç kimin pikir etmedik bir zady bilen karşılaştı toyda. Neme bilen karşılaştı? Gelinler belelikde okalyň. Şondan 2 gün geçen soň Celile'nin Kana şäherinde toy boldu. İsa'nın ejesi de şol yerdedi. İsa bilen şägirdler hem toya çağırılıpdy. Şerep gutarı verende ejesi İsa yüzlenip
Olaryň şerabı gutarıpdyr diýdi. İsa ona, ey hatyn, munyň maňa näme dahyly bar? Meniň wagtym entek gelenok diýip jogap berdi. Ejesi hyzmatkara, o size näme diýse, şonu hem ediň diýdi. Şol ýerde Yahudularyň yuwunup päkizelenmek desuru üçin ulu göwrümli 6 sanly hum bardy, küýze. İsa şagirdlere, humları sudan doldurun diýdi. Olar humları eriňegine çenli doldurdular. Onsoň hyzmatkarlara, indi şolardan goýup toýuň biyimçisine äkidiň diýdi. Olar äkitdiler. Toýuň biyimçisi şeraba öwrülen suwuň nireden gelenini bilmeýärdi. Muny diňe suwu guyan hyzmatkarlar bilýärdi. Ol bu şeraptan dadyp gördü ve öýlenýän yigidi çağırıp oňa, hemmeleri saçaga ilki bilen oňa şerabı goýýarlar. Mihmanlar içip doyanlarından soň arzan şerabı berýärler. Sen olsa oňa şerabı bu wagta çenini saklap goýupsyň diýdi. Bu İsa'nın ilkinci görkezen gudratly alamatydy. Ol muny Celileniň Kana şäherinde görkezip öz şöhratyny aýan etdi. Muny gören şagirdleri oňa iman etdiler. Bu wakadan soň İsa ejesi, inileri, şagirdleri bilen bile Kapernauma gidip ol ýerde bir näçe gün kaldy. Bir kelime de onlar koskocaman, diri, yeri gögü yaradan Hudaýyň ogly ruhu manada İsa Mesih yere gelip yerde yaşap bir toya varıp bir mihmançılığa şagirdler bilen bile barıp karşılaşan kıyınçılığına seredin. Böyle nahar yetmedi diýsen naharı köpelden olsa, ya yine bir zat toğu içip kaldı diýse toğu yakıp veren bolsa, artistler ne bir problemi bolan bolsa şu toyun problemasyny çözeni olsa, emma İsa şol toyun nähili problemasyny çözdü? Toyun şerabı gutardy. Toy gutarmaýankä Allah'ın şerabı gutardy. Şerabı gutaranlygy ulu bir tragediýa mı? Boldu, içeniňiz şu barın gidin indi. Gaýtam ýaxşy boldy, piyan bolmaýsızlar diýdimi? Ya muny bir problem aýaly derrew çözmegeme girişdi. Aslında bu ýagdaý bizim düşünenimizden has bir çoňur bir zat bar. Doganlar haýsy biriňiz durmuşuňuzlarda indi toy diýsem ha toyam diýeýin. Toyda naharyň gutaryp galanyna şärik şuň ýaly zatları baştan geçirdiňizlermi? Käbir ýerlerde nahar gutarsa suwurjak bolarlar, içine köpelçek bol. Ha? O soňta powurlaryň taýagy ýene ýerem bar diýdi gahar gelip. Ya öýüňe mihman gelse danyň naharyň gutaryp kalsa, ya bir nähili zat bu öý eýesi üçin. Yaman kıyın bir ýagdaý. Öýe mihman geldi, seni saça goýmaly naharyň gutardy, ya toyuň ýarymynda şerabyň gutardy. Men köplenç näçe sany toy bolan bolsa, indi toyda toyun hemme zadyna näme edip ýören bolandan soň hem adamlar mirapam şudur diýip meni pikir edediler. Soňky toylarda atyş goýdum. Özem arak gutarandan soň näme de stolda hemme kim arak sorap ýanyňa geledi. Aragam yok. Artistlere diýip sorak gelediler, oňa diýip sorak gelediler. Arak yok olsa yok da. Son giyewe çenle gidedi gelin taraplar. Yok mu ya bize redat deyip de. Indi giyeweň mertebesi var da pikirlendiňizler mi? Giyewden zat arak soradylar toyda, aragam yok. İşçeklere hem işi yok. Olar arak vermesen toy yemez. Yigidiň ýagdaýyny gözüňize getiriniz, her bir gelene yok diýip oturmakda. Olar hem renkini çıtyp gitseler senden hem giyew bolanmy? Ya şundan hem toy boldumy zat diýip bir hili kemsidici bir zat, bir yaman bir auraydan düşürücü bir zat ýaly zat İsa'nın yankı baran toyu. Toy edenler hemmesi ýylgyr başladylar, hemmesi hem ýaşady. Mene indi şol problemalar ýaşaman diýip atyşy belledim, atyşyň ýanyna gitsinler. Atış emmelere yok deyip yüzünü kızartırsa kızartırıversin. Men o götere bilmem o gepe deyip de. Doğanlar hazır sorasam bu toyun
bu toyda bolan in ulu zat näme diýsem hemmeňizler ey 6 sany küýzeni agzy burnu bilen dolu duran küýzeni suw bilen doldurup bunu İsa şeraba öwürdi. Ine in beýik nokady bunun şu diýip görkezseňizler de bu bolan wakanyň. Emma meniň üçin ol küýzedeki suwlaryň şeraba döneni in ulu mucize emas. Men bu yerde ýa-ni şerabyň gutarmagy diýende toyun şatlygynyň gutarmagy diýmekdir. Gutardy şatlyk toyda. Hemme kim ey toy yarmyna gelmin şerap gutar galdy, şatlygy bitdi diýmeklik anlady. Emma bu yerdeki in kette bolan zat, in ulu bolan nokady bu tymsalda İsa'nın şol toy egesinin mertebesi barada oylanmağı. Giýewin awraýy, toy berip oturanların awraýynyň oylanmağı İsa'nın. Şol beýik bir näme bu tymsalda. Aslında İsa şerabı köp içtilermi, az içtilermi onun umrunda değil ol. Emma yankı şatlığın yarım yolda kutarıp kalıp toy beri oturan adamların obada, şehirde, şol toyda nähil derecede awraýynyň mertebesinin yere düşmegini düşürmeyecek olup şonun gaptaldan giyirip göterip şol şatlığı bermegi şol iň beýik nokady şonun. Doğanlar meni begentirýän zat, sizlere begentirer mi? Toyuňuzlarda naharyňyzlar gutarıp kalan bolsa, İsa gelip bir mucize eden olsa, ya şerabyňyzlar gutar kaldı, onu köpelden olsa, sizlerin awraýyňyzlar üçün, sizlerin mertebeňizler üçün, erkek adamlar, yigitler üçün bu beýik zat. Bu toydaki toy eýeleri üçün hem şu derecede beýik bir zatty. İsa bunu etdi. Näme etdi? Şatlygy gutarmasın bularyň. Şatlyk dowam etsin. Çünkü toya şatlanmak üçün geldiler. Doğanlar, men İsa meni şu kıyın ýagdaýlarda, şatlykly günümde, mähteşlik bar olan wagtynda, meniň mertebemi İsa'nın göteren wagtlary durmuşumda yaman köp boldu. Menem öýlenip toy eden wagtym 20 ýyl mundan ozal. Toyun günü belli, hemme zady belli, indi yetmezçiligi bardy toyun maddi tarapdan. Täsin yollar bilen Hudaý meni maskara edip koyman, kemçiligini toyun artygy bilen doldurup, toyu bir awraýly şekilde bitirip, şoňaly meniň yüzüm laýa yıkılmadı diýeýinde, şondy mertebemi göteren yerleri yaman köp boldu öz durmuşumda da. Galyberseýem bir doganymız bardy, hemmeňizler tanyslar, adyny aýtmaýyn. Hemişe gepleşsek özem yetim oglan, enesi yaşlılığın ölü giden, atası hem hiç bir ilgilenmeyen, özü bir dert atasının. Hemişe gepleşen vaktimiz, Batyr eke, maňa hem bir degermike diýerdi. Menem bir er bolup bilermikenim, menem bir çağalarım bolup ata bolup bilermikenim. Menem bir il hatary toy berip bir ýakşy görüp söýen kyzymy alıp bilermikenim. Maňa kim degedi? Diňe özüne şu pes baka berip yetmek oglan ösen de yoksuzlukta ösen oglan hemişe ruhu pes özüne yaman kıyın ýagdaýda şüpheler içinde bolar mike dip öz özünü kemsidip yürügen oglan häzir hemeňizler bilesler. Hudaý täsin yolları bilen inanılmaz derecede güç, zor toy berip ýakşy bir kyzy, özühem ýokary okuw derecesi var olan bir gyzy üýlenip, hatyn alman hossar alıp, galyberseýem hatyn bilen bilelikde 4 komnatly jaýam bile berilip, häzir görseň inanılmaz derecede jaň edip ara sıra gepleşen wagtynda aýdama, ýadyňa düşemi şo gülleriň, maňa hem bir degermike, menem bir wagtlar bir il hatarında bir mening hem arkamda biri durup näme dermike. Men diri İsa'nın şol oğlanın mertebesini göterenligini göremem. Ve kemini hiçbir nemesiz dolduranlığını, gül yağlı toy edip, gül yağlı maşkala kurup, yakında çağası doğulacak, özem kıyızı doğulmanke eyyem oğlu barlar, men alacak deyip uçura duranlar hem var.
Huda yaxşı, doğru mu? Rabbimiz her birimizin erkek olsun, ayal olsun şatlığımıza şatlık koşadı ve öyle bizleri şatlıktan mahrum etmedi. Mertebemizi hiç kaçan düşürmedi bizlerin her bir yağdayda. Ağır günlerde, kıyın günlerde hem o bizlerin mucizaları bilen, kudratları bilen bizlerin yıkılan yerimizden, bükülen yerimizden bizleri turuzup yine şol Kana şehirinde, toyda, toyun yarımında şerabı kutardı bunların diyen vaktinde 6 sandık yüzeni ağzı burnu bilen doldurup suvu şeraba öğürüp özlem nekili şeraba İsa'nın onaran şerabı en yaxşısı. Hem adamlar dedi yaxşısını ön berip dedi adamlar piyan bolan son yamanını berettiler dedi de toyda. A sen neme dedi adamlara birinci yaman şerabı berip son izinden yaxşı şerabı beretipsan. Demek ki şerap etmekte de o şerap onarayanlardan İsa katı bir büyük güçlü bir yaxşı bir şerabı edip şol toyu maskaraçılıktan yigidi maskaralçılıktan halas etti ve yigidin mertebesini götürdü. İn qalı örse de toyun yarım belinden şatlığını nemşetmedi. Bitirmedi de barha nemşetti şatlığını. Güçlendirdi. Şimdi şatlık olsun diye ben menize piyan bolmanlar yine. Ama bar zat, doğru mu? İsa etti bu zatları. Beni beğentiren zat olanlar yine İsa, hakiki İsa'nı görecek olsanızlar bu toyda bulan bir vaka. Özleyem İsa neme divaytti enesine? Heli menin kudrat alamat görkezmeli vaktim gelen yok dedi. Heli hiçbir kudrat alamat görkezmedi hiç yerde. Adatı bir ağaç ustasının oğlu yalı tan alıp yürgen biri İsa. Ama gördü ki mehteşlik var. Ne kili mehteşlik? Toyun şerabı kutardı. Toyun şatlığı kutardı diyen bir yağlı bir zat. Edinler dedi enesi. Şu demediyse İsa'nın aydan edinler dedi. Ettiler. Hizmetkarlar gördüler gözleri bilen. 6 küyüze ağzı burnu bilen dolu duran su şeraba öğrüldü ve toyun şatlığı barha coşup devam etti. İsa bu vakada, bu yağdayda şatlanayanlar bilen şatlandı mı? Şatlandı. Yigidin mertebesini göterdi mi? Göterdi. Maksud senem gayrı etme. Hem zat yaxşı oladı. İsa yemmesine artığı bilen toyun hiçbir kemini koyman yetiredi. İnanınlar buna. Rabbim menin İsa deyip inanan adamlar ona bil bağlanlar. Her bir ağır durmuşunuzlarda, her bir kıyınçılığınızlarda bir zatı bilinler ki sizlerin şatlanan yerinizlerde İsa'yam şatlanadı. Sizlerin kıynalan yerinizlerde İsa'yam kıynaladı. Doğanlar şeytanın ediyen işine karanlar. Adamların şatlıktan mahrum edip şeytan yalan taglimatları girkezip özünü İncilçi deyip İncil okuyanlar deyip hasaplap toyda şatlanmaydılar hem toya barmalıyım del İsa şon yalı öğretedi deyip yalan öğretediler. Adamlar son neme diyedi? Eğer ben dedi toy edip toyda şatlanıp dans etmeyecek olsam, eğer ben toy edip toyda beğenip bilmeyecek olsam, birinin beğencine toyuna barıp bilmeyecek olsam, onda bana İsa gelemez dedi adamlar. İş ol bir hatarda kıyın merekelere barmalı del, yasa barmalı del deyip yalan talimatları dargadadılar. Adamların her bir adamın en büyük ve kımmatlı sayan günleri bire şatlıklı günü, bire kıynançlı günü. Şol hem şatlıklı hem kıynançlı günlerinden mahrum etsen adamlar bana İsa gerekler deyip gidediler. Ama yanlış olan zat şunda. Benim yüreğimi ağrayan bir zat şunda. İsa hem toya vardı hem yasa vardı. Şatlanayanlar bilen şatlandı. Kıynanayanlar bilen kıynandı. Nekili İsa var da gürrün ededi bu yalan talimatçılar. Ne edip adamların yüzüne öğrediler hakiki İsa'dan. Bu şeytanın en ulu yarağı. Şunun için doğanlar bundan öğrenmeli zat. Hiç kaçan, hiç yerde. İyilinizden, halkınızdan cıda düşmenler. Şatlansalar şatlanınlar, kıynansalar kıynanınlar. Sebebi bizlerin Rabbimiz şatlanıp, hem şatlanıp bilen hem kıynanıp bilen biri. Gelinle doğanlar,
Kıynançlı yağdaylarda İsa'nın özünü nähili alıp baranlığı barda gürrüň edeli. Yine de Yahya'nın hoş havarı 11. bab 33-45. ayetler barada okacak. Bu yerde Lazar'ın ölümü barada gürrüň bar. Gelinler bunu bilelikde okalım. Meryem'in ve onun bilen bile gelyen Yahuduların ağlayanını görende İsa'nın kalıbını çungur kıynanç kaplap yüreği kıyıldı. Ol onu nirede cayladınız deyip soradı. Ona ey ağam gel gör deydiler. İsa'nın gözlerinden buyur buyur yaş aktı. Şonda Yahudular seredin ol onu nähili oğu görýän eken deyiştiler. Käbirleri olsa körün gözünü açan adam Lazar'da ölümden alıp kalıp bilmez miydi deyiştiler. Şol vakt İsa'nın yüreği gayım bolup mazarın yanına bardı. Mazar bir ovaktı. Onun ağzında olsa daş koyuptılar. İsa daş ayrın deydi. Merhumun uyası Marta ona ağam ol eýýän porsandır. Onu caylanımıza 4 gün boldu ahırı deydi. İsa ona eger iman etsen Hudaýyň şöhratyny görersin. Diýmendim mi deydi. Şeylerikde daş ayırdılar. İsa gözünü göğe dikip ey ata meni eşidenin üçün sana şükür edýärin. Senin meni hemişe de eşidýändiňi bilýärin. Emma bu sözleri bu yerde duran halk üçün meni senin iýberendiňe iman etsinler diýip aýtdym deydi. Şu sözlerden soň ol gaty ses bilen Lazar daşara çık deyip kıygırdı. Elleri ayakları kepene dolanan, yüzü yağlık bilen sarılan mahrum mezardan çıktı. İsa olara onun kepenini ayırın, koy gitsin deydi. Şeylikte Meryem'in yanına gelen Yahuduların köpüsü İsa'nın eden işini görüp ona iman ettiler. Bu yerde de doğanlar ağır yaz. Marta bilen Meryem'in doğanı Lazar öldü. Onu cayladılar. 4 gün boldu caylananına. Bilesler İsrail'am şunday bir yurt 4 günün içinde ölük ceset nähil derecede porsap biledi. Issy yerde. Muňa garamazdan Lazar'ın ölenini eşiden vaktında İsa şol badyň özünde şol maşgalanın ağrısına yitirimine mi näme yasına pikirlenip oturmadı. Ya karındaşımam deyip oturmadı. Maňa yakyn uzagam deyip oturmadı. Lazar'ın ölenini eşiden vaktında buyur gözlerinden yaş gelip ağlap koyuverdi. Sebebi yüreği ağrıdı. Marta bilen Meryem'in yasını, onların yüreğinin ağrısını bilelikte paylaştı. Doğanlar bilesler, köplenç yaz ağır gülleri baştan geçirenizler vardır aranızlarda. Şol günü hiçbir zat adama teselli verip bilmedi. Kim yakınını yitirse, enesini, atasını, doğan karındaşını, oğul kızını, her hili yağdaylar yaşımız, hiçbir söz bilen, hiçbir adama teselli verip bolmadı. Ama hakikattan senin bilen yürek kıynanan adam senin bilen oturup bir damca gözünden yaş çıkarsa sen şonu yatlısan. Bilelikte sen bilen yığlaşan adamı, senin için yüreği ağragan adam. Yani azamat yığınağın başında yaxşı bir zat aytdı. Adamın yüreğinden näme gelýän olsa näme dedi? Ağzından, yüzünden çıkadı. Yüreği ağramadığı adam gözünden yaş çıkarabilmedi. Gözünden yaş çıkan adam buyur yaşlar İsa'nın gözünden geldi. Demek ki yüreği bilen bu yağdaya kıynandı. Hakikattan kıynanan adamın yüzünde, sözünde bilesen sen bilen kıynancı bile çeke oturan mı? Kebir vakta göz yaşam gerekemez, sözem gerekemez. Dine barıp ecir çekip kıynalı oturan adamı bir kucakla sanam eyyem bile de ol senin. Onun bilen bile kıynanı oturanlığını. Ya yok mu? İsa kıynancı paylaştı. Ama bu yerde de buları bir zattan azat etti. Näme zattan azat etti doğanlar?
Kıynançtan. 4 günden beri ölüp caylanan ölünü daşını ayırtırıp mazara barıp inan deydi. Hudayın kudratını görersin deydi. Ve mazarın yanına barıp hiç cirkinmedi. İsa'm deymedi, zadam deymedi. Lazar'ın adını tutup Lazar daşarı çık deyip kıygırdı. Kepene çolanan ölü şol kepeni bilen mazardan çıkıp geldi ve bütün kaygısını yine de İsa nemşetti. Şatlığa öğürdü. Yine doğanlar, yine hakiki İsa'nın yüreği. Kıynanyanlar bilen kıynanyan, şatlanayanlar bilen şatlanayan, adamların şatlığı kurtarmasın diye bir toyu maskaraçılıktan halas etti. Bir yerde yasa vardı. Buların yası, ağrısı, buların yitirimini izine kaytarıp verdi. Ölen merhumu ölümden direltiren İsa, yine de bulara kaygının yerine şatlık verdi. Yine diri olan İsa, İncil'deki var olan İsa, hakiki İsa'nın izine erenlerin İsa'nı beyle tanayanlığını ve bütün halkımız, ilimiz, yurdumuz, bütün adamzat İsa'nı, hakiki İsa'nı, nekililigini tanımağını isteyen bizim üstümüz bilen. Doğanlar, men köp beğenemem sizlerin şunça vaxtla bilelikte, yığınakta olduk. Ağır günleri, yengil günleri baştan geçirdik. Birimize nekili yağdayda bolsağam, ağır günlerimizde, kıyın günümüzde destek olduk. Yatlanlar hele, şu yat yurtlarda da nekili kıyın günlerde yakınlarını yitiren doğanlarımız yığınak olup durduk bilelikte. Yok mu? Durduk. Şatlanayanlara aydıvam oturmayın. Bir ay önünden, 2 ay önünden toya, şunday heyecan bilen şatlanmak için tayarlık görüp ne şatlıkları bilelikte paylaştık geldik. İsa Mesih'teki var olan bu yürek bizlerdeyen var doğanlar. Ve daş öğrenizlerde yaxşı deymen, yaman deymen, imanlı deymen, imansız deymen, geçmişte neme öykeki nezadınız bolanan bolsa, adamlar bilem şatlıklı günü yaraşadılar. Bilem ağır günlerden hemşe dediler. Yaraşadılar. Hem öykeki ineleri zınadılar şu günü. Gelin önümüzdeki şatlıklı günlerdeyim. Bütün pandeminin, bütün bu yıllardaki var olan korku, aladalarımız, dertlerimiz, streslerimizin hemmesini taşlalıdanın ağır günleri, şatlıklı günlere öğreli. Maksut ulen Dilnaz'ın toyunda tans edip dervilen bütün dertlerinizi, streslerinizi çıkarınlar. Hoş mu? Ve yarış edeli. Kim derlep neçe köynek çalışadı. Sonunda bayrağı var şunun hamda. Goy Huday bizlere hem işe şu yürek bilen bolmağa pata versin. Hakiki Rabbimiz İsa Mesih'in yüreği bizlerde olsun. Halkımızın, ilimizin, yurdumuzun şatlığı olsa şatlığı, kıynancı olsa kıynancı, bile yıkılıp bile turup her yerde Rabbimiz İsa Mesih'in kimliğini görkezmek bilen onun adını şöhratlalı. Çünkü bizler diri olan İsa'nın diri şagirtleri. Yüreyen İsa bizler hemmemiz. Oy Huday bizlerin hemmemizi bereketlesin doğanlar. Amin.